Salam hormatly ildeşler. Biz bugün siz bilen Excel kursimizda matematik amallaryny, ýani goşmak, aýyrmak, köpeltmek, bölmek bilelikde ulanşyna serederiz. Indi ilki bilen şeýle deliň matematik aňlatma, ýani 5 tane ütgen ullugy bolan matematik aňlatmanyň nähili çözülýärine seredi. İlki bilen geliň şu ýerdäki bir näçe öýçüklerimizi şeýle birleşdirelim. Abitnitten birleşdirýärdik. Sonra gelin şu ýere aňlatmamyzy ýazalyň. Y deňdir. Meselem 3 köpeltmek. X1 aýyrmak 5. Goşmak 3 diýeli 6 köpeltmek. X2 goşmak X3 köpeltmek. X4 diýeli aýyrmam 45 köpeltmek. X5. Indi bu ýerde ilk bilen tertip belgini goýup çykaly. 1 2 goýjam 10 sanak bolsun. Böyle 15 bolsun. Indi X1'imiz, X2'miz, X3'imiz, X4'imiz, X5'imiz şeýle de Y bizde gerek. Indi bularyň ählisini biçadedimizde görünmek üçin daşna gözenek goýarys, ählisini ortadan edeliň. Indi aralyklar açalyň. X1, X2, X3, 4, 5, Y. Bizim şu ýerdeki sanaýjymyz boş galdy. Şoň üçin muny ilk abitnitten aýyrýas. Sonra şular bilen deň edip saýlaýas. Muny birleşdirýäs. Bu tarapynam gözeneklerini aýraýman. Net granit etsek. Adam granit berýäs. Endi gelin X1, X'ga özümizçe baha bereliň. Meselem 2, 3, 4, 5, 6. Aşağıda 3'ten köpeldiğinde 5, 6, 7, 8, 9. Indi kağız alamızam özümüz avtomatik doldurmak için aşağılığını çekelim. Ne görüşümüz ýaly doldurduk. Indi birinci Y-ga şu boýunça ýazalyň. Deňdir 3 köpeltmek, X1'imiz aýyrmak 5, goşmak 6 köpeltmek, shift 8 bilen köpeltmek ýazýas. X2 goşmak, X3 köpeltmek, X4 aýyrmak 45 köpeltmek, X5 ve enter klavişesini basýas. Görüşümüz ýaly deňlemeň jogabyny aldyk. Indi hem şunu aşaklaryna çeksek ne görüşümüz ýaly edilşol formula boýunça ýöne öz duşundaky öýçüklere göre biziň ýygrymizy hasaplap berdi. Indi gelin şuna seredik. Diýeli şu öýçümiz 5 bolsun, bu öýçümiz hem 0. Deňdir şu öýçük bölmek şu öýçük. Enter. Delete 0. Ýa-da inglizçe bolsa div 0 diýen error ýani ýalňyşy berýär. Bu hem näme diýmek? Matematikada san 0 bölüp bolmaýar, olam şoň üçin ýalňyşlyk berer. Diýeli şunu 5'e örsek, biziň bu ýalňyşlygymyz dogrulanýar we jogap bir tip berýär. Şunuň bilen sapamyz geçip gitarýas. Indik sapakda görüşýänçek. Hoş, sağ olun.